Soň ýenem bir zat goşjak Halmyrat aga ine gurluşy barada aýtdyňyzda 93-nji ýylda diýip soň şo gurulandan soň 94-nji ýyla ýakynrak wagtlarda bolmaly. Ine şo part e, şol nemäniň e, e, Abdukulyýewiň nemesi hereketi ýöresin diýip oba Sapar aga 2,5 million dollar pul berýär. 2,5 million dollar ine şo wagtyň puly bilen hasaplaň. Şo zatlary göz öňünde tutuň, ýagny şu wagtyň puly bilen bir 200 million dollara ýakyn bir neme berip bilýäňiz şoňa. Ine buny aýdyp geçeli ildeşler ine eger Türkmenistan howa şu nemede düzeljek bolýan bolsa diýip pul sorap barypdyrlar ine Sapar aga, Sapar aga 2,5 million dollar. Ine şo puly iýdiler.